Salam eziz dostlar. Şu gün anna güni, ýagny juma güni, Friday, pýatnitsa. Sagat bolsa biziň wagtymyz bilen indi 2 günortan Türkmenistan Milli Ata Watanynyň wagty bilen sagat 11 gije. Ýene bir sagatdan size ýene wagt ýetýär, size dördünji sentýabr bolýar, bizde bolsa häzirki wagtda üçünji sentýabr. Ine şu görýäňiz Niagara şarlawy, Niagara Falls diýilýär. Soňam aýdyşym ýaly ýylda bir gezek gelýän, üç gezegem gelýär sizi görmäne. Toronto bilen bäriň ýol kilometri ara arasy 136 kilometr, bir sagat ýarym, bir sagat bolýar eger trafik bolmasa, indi görýäňiz şu ümürde görnen ak. Şunuň ýaly. Ýa, görýäňiz, görýäňiz indiki Amerika tarapdan gelen adamlar. Men ýöne häzir pasportymy alyp gaýtmadym. Ýöne arkaýyn menem geçip şu taýdan aňy tarapdanam alyp alyp düşürip bilýän. Öň düşürdim. Öň aýlandym, öň ýutublamda bardy. Geldim bir aýdan çaýdan edelim arasy howada. Meni görýänleriňizem meni turistler gelenler dünýä dürli künjeginden, dürli dillerde, dürli dillerde, dürli däp-dessurlarda birek-biregine aýlanyp çaý aýlan çaýlan edip ýörler. Gezen çykyp ýörler, olaň şony aýlap maşgalaryny aýlanyp ine görýäňiz. Görmeli görmek nesip etsin. Janyňyz sag bolup, başyňyz dik bolsun. Ana, parahadam gelýär. Göreýin häzir. Ana, görýän Toronto tarapdanam bar, Kanada tarapdanam bar parahat, o Amerikan tarapdan häzir oňa-da miner. Şonuň ýaly häzir Göz-göni gözläp dursaň, başyňam aýylýar. Görýäňmi gelýän suwy gözüň ýaşy ýaly. Umuman, ine o tokaýlyk ýerden görkezeýin. Ýylan jeňňellik tokaýlyk. Diýseň owadan bir kiçijik şäher, owadan şäher, turistik şäher. Hemme ýurt, köp ýurtlardan gelýärler. Sizlere-de gelmek nesip etsin. Hemmäňizi ýatlaýan Facebookdaky dostlarym, Imodaky dostlarym, ondan soň Youtubedaky dostlarym, dogan garyndaşlarym, tanyş bilişlerim, gruppadaşlarym, kursdaşlarym hemmäňizi ýatlaýan. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, ýene-de işläp oturyp görýän. Oňa-da baryp görelim ýokarda diýýär. Ine görkezeýin şäheri. Ine bi Şwesiýanyň ilçihanasy. Şwesiýa bir baý ýurtlaryň biri dünýe boýunça. Onuň baýlygam bütin dünýede indi prezidentler ýa mejlisdäki işleýärler ýa uly söwda etýärler, neft gazyň işleýärler, neft bilen, gaz bilen, pagta bilen dürli umuman aýtjak bolýan zadym täjirleň baýlaň şu taýp şo bankda Şwesiýanyň bankynda puluny goýýarlar, şo pullaram döwlet işletýär. Şonsuz şonam işleden ýagdaýda-da onda-da şol tok ýaňky bark ýaňky elektrik, suw, gaz ana şoňam puluny ilden günden alýar diýýärler. Elbetde o pullary alýandyr garyp-gasarlara, öýsüzlere, Ony maýyplara ýa watan mejbur ýagdaýda terk edenlere şulara berýär. Umuman aýtjak bolýan zadym bir adalat zat aňry bäri bar. Kapitalizm ýurt bolsa-da käbir kapitalist ýurtlar käbir şu ýagdaýlary döretýärler. Döwlet esasy ynama girmeli. Başga ýurtlaryň, başga döwletleriň arasynda. Şunuň ýaly ýagdaýlary döretmeli özüňe. Başga döwletler, uly döwletler, kiçi döwletlerde, başga döwletlerde maýa goýar ýaly, gelip gider ýaly, turistik ýagdaý döreder ýaly, köp ýagdaýlary döreder ýaly. Belki biziň ýurtlarymyzda şo ýagdaý bolsun, elbetde Iranda turistik ýagdaý bar, ýöne dini düşünje ýagdaý bolansoň, ýa käbir ýagdaýlarda käbir turistler zatlar barmaýarlar. Sebäbi bizi berk tutýarlar ol ýurtlarda. Baran adamlar zatlar näsem käbir turist ýurtlara turist bolmak üçin barýarlar zatlar ogurlanýar ýa-da jaýlaryna zatlaryna her tüýsli ýagdaýda howp döreýär ýa ogurlyk zat bolýar şol ýaly ýagdaýlar. Ine şu taýlar bilen men tanyşdyraýyn diýdim. Häzirçe muny YouTube üçin döretýän, goýýan. YouTube üçin tanyş bolar ýalyk. Häzirçe men hoşlaşaýyn siz bilen. Ondan soň arkaýyn başga ýerlerden hem wideo düşürerin hem aýdym çaýlan eder. Nurgara suwuny ýakyndan görkezsem, görseň göresim gelýär. Ine parahod. Ine gelip dur. Görýäňmi ine ýakyndan. Häzir ine diýýär, Kanada tarapdan, Kanadanyň baýdagy bar. Häzir mine oňa miner. Ondan bärik gaýdar. Hajam o taýynam düşer. Ýöne neme bolýar-da, egin-eşik geýmeli bolýar. Ýogsam soň ýag tolkuny üstüňe urýar, kameraňy gaýdýar. Häzir görersiň umuman. Häzir janyň sag bolsun, başyňa kök bolsun. Ata Watanymyz ýurdumyzam abat bolsun. Ýetip gelýän 30 ýyllyk Garaşsyz baýramyzam gutly bolsun. Baýdagyňyzam mydam parlap dursun.